Adatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň goşununda gulluk eden bir esgeriň duýdansyz aradan çykandygy we türkmen häkimetleri tarapyndan onuň maşgalasyna ýardym berilmeýändigi barada habaryndan soň merhumyň howsarlaryna uly bolmadyk mukdarda azyk kömegi berildi. Bu barada Adatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri merhum esger Orazow Süleyman Gurbanaliyewic'iň howsarlaryna salgylanyp 14 awgustda habar berdi. Ýatlasak 29 iýulda Adatlyk Radiosy 2000-nji ýylyň 6-njy iýununda doglan esger Süleyman Orazowyň jesediniň 26-njy iýulda howsarlaryna gowşurylandygy barada maglumat çap etdi. Şondan bir gün öň degişli türkmen häkimetleri içki organlarynyň we beýnisiniň alynandygy aýdylýan merhum esgeriň howsarlaryna jaň edip, onuň zäherlenip ölendigini aýdypdylar. Esger Süleyman Orazowyň maşgalasyna merhumyň 40 sowulýança belli günlerini bellemek üçin uly bolmadyk mukdarda maddi kömek berildi. Olara bir goýun, 50 kilogram tüwe, bir halta alma, ikinji sortdan bolan 20 litr pagta ýagy getirdiler diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy gurrun berdi. Habarçy bu azyk kömeginiň merhum esgeriň gulluk eden harby bölümi, ýagny Guşudaky 2108 belgili harby bölüm tarapyndan guramalaşdyrlandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şol bir wagtda habarçy merhumyň howsarlaryna 20 000 manat möçöründe mali kömeginiň beriljekdigi barada wada berilendigini, ýöne häzirlikçe bu ýardamyň gowşurulmandygyny hem belledi. Türkmen häkimetleri merhumyň howsarlaryna onuň 40 sowulýança bu mali kömeginiň beriljekdiklerini aýdypdyrlar. Ýöne heniz merhumyň 40 sowulmady. Şol sebäpli merhumyň maşgalasy bu mali kömeginiň beriljekdigini umyd edýär diýip habarçy sözüni jemledi. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň harby gullukçylarynyň hukuk ýagdaýy hakyndaky kanunyň 19-njy maddasyna laýyklykda harby gullukçylar özleriniň harby gulluk borçlaryny ýerine ýetirýän mahalynda wepat bolan halatynda aradan çykanyň mirasdary bolup durýan maşgala agzalaryna deň paýda aradan çykanyň ýyllyk zähmet hakynyň 10 essesi möçöründe bir wagtlaýyn kömek pulu tölenilýär. Kakasy mundan 3 ýyl çemesi ozal ýogalan Süleyman Orazow Gurbanaliyewicz harby gulluga geçen ýylyň noýabrynda çağırlypdy. Adatlyk Radiosynyň ýokarda görüň edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginden we İçeri işler ministrliginden kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermeýär.